Yurdumuzda en popüler crossover haysi bilýäňizmi? Elbette Toyota Highlander. 90% adamdan sonra haýsy maşyna alasyň gelýär. Diýjeklerdi Toyota Highlander. Oňa muna 4-nji pokoleniýasy oglanlar tanış bolan maşyna bilen. Arasa Highlander soraýanlar üçin ana ähli detallary özüňki. Maşyn 26.000 probegda klip görkezýär. Hemme funksiýalar işlän oglanlar. Podograf sideniýa, besprovodna zaryadka bar. Win kodu kime gadakly bolsa arkaýyny açyp 4 tekirmişlen öz zavodskoy pokrышкалary elbette. Setkajyk bar. Ýa-da kapitan sideniýa. Bulan edil şuňalyk bitew sideniýa tamadyr. Bitew sideniýa halaýan amma şuňal kapitan sideniýa halaýan amma. Siz haýsyny halaýaňyz? Ýazyn kommentariýada. Maşyn gatarasda oglanlar. Arkaýyn win koduny açyp görýäňiz. Hemme detallary hem öz ýanyndan çykanlar. Zavodskoyça öz detallary hissat soň alınıp goýulmady. Bir madam çykdyjysy ýok. Inni iň gyzykly bahasy $29.000. Aşagda men nomerler goýjak. Kime gazakly bolsa arkaýyn habarlaşyň.